magtymly pyragy. Aşk badarma. Pelek karardan düşüp, pida bolmuş zarma, bir ajaýyp zywa peri girmiş. Aşk badarma. Her görenler haridardır. Şah-ı geda hem guly, merdina mard, hem de näkes söz yetirer yarıma. Kıla bilmen pınhan onu, dözmeýär ejid köňül, ger äşgar kılsam yüzün, gören duşar gahrıma. Aslı bir hiç sünvülüdür, gül yüzünne zülpleri, eremçire biten narlar, oğşamaz bu narıma. Gelen derdini men alıp, hüler çekivan gederem, lukman gelip, göz ayılayıp, çäre kılmaz azarıma. Dir pragy, mert menem, äşgär ile mertligim, dir gitmez gaşlarımdan degen namys arıma.